119-njy jelese 95-nji ýyldan. Mowlud hanyň hakynda awalky jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir gije bäri aramyzda şu gürrüň bolup geçdi ki Mowlud hanyň hakynda. O mowlud okymaklyň hakynda ýa okymaslygyň hakynda şuny çarçuwa şeriatdan, Kurandan, sünnetden we hatda Hanefi mezhebiň mebnasy bilen şeýle bir jeleselere tutmak, şeýle bir jelese tutmaklyk we şeýle bir jeleselere goşulmaklyk aýa dogrumy ýa dogry dälini hakynda musulman dogan Rumda inşallah gürrüňdeş bolarys. Birnäçe jelese çeker ýöne. Owal başda musulman dogan şuňa hiç kimiň şeki ýok. Ki bir adam Resuly Huda aleyhissalama pygamberligine etigady bolmasa, oşoň pygamberim diýip de şoňa muhabbeti bolmasa, ki bu zatlar lazymy imanda. Ki etigat dogry bolmasa Resuly Huda aleyhissalama Muhabbet bolmasa Resuly Huda aleyhissalama ol adamyň imanyna gürrüň bar. We belki Resuly Huda aleyhissalamyň halatyndan gürrüň etmeklik, we şoňa salawat ibermeklik, we şonuň haýsy bir zadyndan gürrüň etmeklik. Hatda şonuň eşeginden gürrüň etmeklik. Pygamberiň eşek münşinden gürrüň etmeklik. Köwüş geýmekliginden gürrüň etmeklik, haýsy bir zadyndan Pygamber Hudaý sallama merbut zat bolsa şu 23 ýylyň içinde, hatda Pygamber sallallahu öňçä bolan ýagdaýlardan-da gürrüň etmeklik, bu zat özi hotba-hot Allah Taalanyň rahmatyny inderýän zat. Muňa hiç bir şek ýok. Şo taýdan her bir musulmana gerekli ki, Resuly Huda aleyhisselamyň syratyny okysyn, mutala etsin, şo bilen kamylen agahi tapsyn. We şony özüne bir meş'el-i rahnema tutsun, zindigisine her bir ýagdaýynda, hatda gülmekliginde, barmak çommaltmaklygynda, hurmaň şänigini şeýdip oklamaklygynda ki, olar bir ybadatda-da, hatda şu halaty ki ybadatda-da, ýagny Pygamber Hudaý sallam öz adat suratynda etýän zatlarynda bir adam öz zindigisinde şolarda öwrenip etmeklik, bu her musulmana gerekli zat. Belki muňa ýyla on iki aýdan bir hepde, muňa ýa bir aý, Rabiul Awwal aýy diýip, şol aýda bir hepdäni ýa bir şol aýy belläp, ýyltdybarahym gürrüň etmeklik, belki hiç ýylyň hiç bir güni, hiç bir hepdeý we hiç bir aý bolmaly däl ki, musulmanyň zindigisinde, hanybadasynda Resuly Huda aleýhissalamyň öz hakynda, zindigisiniň hakynda, syratynyň hakynda We şol ýagdaýlaryň hakynda gürrüň etmeklik musulman dogan bu bir çyndan bir aňyrbaş bir gerekli zat. Muňa hiç bir musulmanyň şeki ýok. Emma bir bilmeli zat, o-da bilmeli zat şu ki musulman dogan biziň dinimiz bir kamyl din. Allah tebarek we taala şu diniň kamyllygyny Pygamber Huda aleýhissalamyň ahyrky hajynda Hajjatul Weda diýilýär. Soňraky, soňram haj etmäpdir Pygamber Huda aleýhissalam. Şondan bir 80 gün bir zat soň dünýede bolýar, soň dünýeden gaýtýar. Şo tada Hajjatul Wedada Allah tebarek we taala aýat indiripdir. Sure Maidede sen baryp okysaň, galyban 3-nji aýat. Allah tebarek we taala aýtýar: "El ýewm ekmeltu lekum dinakum." Şu gün men siziň diniňizi kamyl etdim. We etmemtu aleykum ni'meti. Öz nygmatymy size kamyl etdim. We raditu lekumul islame dine. Razy boldum men size islam dini, ki meniň dinim. Men Allahyň dini, men size şu dini pesent etdim, intihap etdim diýýär Allah Taala. Pes din musulman dogan bir kamyl zat. Otam şu taýdan ki şu din bir kamyl zat bolansoň, şu diniň hiç bir şahasynda, hiç bir amalynda meni seni musulman sogap diýip, ybadat diýip, türkmeniň resmi diýip, bir zady diýip, şunda kemeltmek ýa käneltmeklige biziň ejaramyz ýok. Eger biz gelip diniň haýsy bir muradynda kemeldip känsek, dili bilen hiç bir musulmanyň aýtjak kefi däl, emma amal bilen näme diýdiň bolýar? Hä şu din kamyl däl şi, men kamylrak etjek bolýan diýmeklik bir edda bolýar. Emeli suratynda bu musulmanyň agzyna aljak kefi däl musulman dogan. Ozam diniň hiç bir gysmatynda din diýenler näme? Etigadyýat bar, amal bar. Din şu iki zatdan başga bir zat däl. Dinde etigat bar, dinde amal bar. Etigat ki etigadyň üçin gürrüň ýok. Amallar iki arada bar. şu ämallaň hiç bir zadyny kemmek-de ejazamyz ýok, känmek-de ejazamyz ýok. Araza şu öz jaýynda durmaly, namaz öz jaýynda durmaly, zekat öz jaýynda durmaly, üşür öz jaýynda durmaly, haç öz jaýynda durmaly. Şuň hiç bir zadyny musulman dogan üýtgetmeklige biziň ejazamyz ýok. Ýagny din bir kamyl bir zat eke şuň hiç bir ýerini üýtgetmeli däl. Onsoň bärden şu sada bir şöbhe dörýär, hop, dinde hiç bir zady üýtgetmeli däl bolsa, o pygamber onda peňke ýakmapdyr ki, pygamber şofaryň küleri ýakmapdyr ki, pygamber maşyn münmäpdir ki, pygamberiň etmedigini etmeli däl bolsa, şon şu mowlud okaýanlaryň özleri-de bilýär, pygamber şony eden zady ýok. Sahabalar şony eden zady ýok. Tabeýler şony eden zady ýok. Tebe tabeýin eden zady ýok. Bäzen elbetde şu wagt jedid bir syry bir Allah hidaýat etsin bendeleri Pygamber Hudaý selam hakynda salawat okymaly diýip hadyslar bar. Şu hadyslary mowludhanyýa repit berip, Pygamber de mowlud oky diýipdir diýip de şeý diýip berelde bagyna sakla. Ýöne esli bunýadynda şu kep aýtýan adam az ýöne. Otam hop pygamber etme diýen bolsa, etmedik bolsa, aslyn etmeli bolsa, onda biz bu zatlary ne etýäs onda? Sahih Muslimde Bab-y imtithal ma kalahu şer'an Sahih Muslimde hadis gelýär. Pygamber Hudaý sallam şuň hakynda aýdypdyr, dünýäň hakynda entum a'lemu bi emri dunýakum diýipdir. Siz öz dünýäň işiňizi özüňiz gowy bilýäňiz diýipdir. Sen maşyn bejerjek, uçjan bejerjek, he? Guýy gazmadan çürim marahym jedit esýa bejerjek, ýer bejermek üçin traktor bejerjek, azal bejerjek, dikit bejerjek. Entum a'lemu bi umuri dunýakum. Dünýe işiňizde özüňiz alym. Men dünýäňiziň hakynda size halal haram raýat ediň, näporun pişreft etjek bolsaň edibermeli. Oň hakynda Pygamber aleyhisselamyň hiç bir nehy eden zady ýok musulman dogan. Onça taýdan ýöne dünýä gezek galsa, biz dünýeden istifade etmek bolsa we dini öňe sürmeden çürimde, dini öňe sürmeden çürimde Şu bir wesaili jeditden istifade etmeklikde hiç bir men ýok ýani. Ýöne esli dini öwret etmeli däl, dini üýtgetmeli däl. Ferzen öde namazy bir hiç ondan üýtgetmeli däl. Pygamber sallam 23 ýyl namaz okypdyr şu. Şu namazy bir hiç ondan hiç zat üýtgetmeli däl. Hä elbetde bir zat bar, adamlar namaza gelenak. Sen ştadan, radiodan, telewiziondan, CD-den, kagyzdan Şuparyň jeleseden, belengudan, muhtelif desgahaýy jedidlerden, lewazymy jedidlerden we şu wesaýyly jedidden istifade edip adamlary namaza getirmekde irat ýok. Emma namazyň özüni üýtgetmeli däl. Adamlar görseň haja gidenak, ýa haja gidende her ýerke gaçyp gitýär. Şu hajy üýtgetmeli däl. Eger bir adam haja gitmeýär, millet haja gidenak indi. Jedid wesaýyllardan istifade edip-de adamlaryň haja gitmekligine zähmet çekmeklik, munda hiç bir irat ýok. Ýa adamlar zekat berenak, ýa adamlar bolsa araza tutanak. Diniň haýsy bir bodunda kemçilik edip durlar, şu wesaili jedidden istifade edip, şu din gabylansyn. Munda hiç bir irat ýok. Emma diniň özüni bir hiç ondan üýtgetmeli. Hemçenki sen görýäň-ä şu wagt sünnetden soňra doga ýok diýýäs-dä biz. Näme diýip ýok? Çünki pygamber etmäpdir. Pygamber etmäpdir diýip edilenak. Namazdan soňra sünnetden soňra Kuran okymak kitapda ýok-da. Şo pygamber etmäpdir. Hanefi mezhepde-de ýok zatda. Çünki şo ýok, şondan üçin etmeli däl. Din naş, namaz din şi. Näme araza öwde-de ýene geler, gyýykçygy bar öwde. Ýa Ramazan okymaly däl diýipdi näme şo pygamber arada tutupdyr. Bir aý arada tutupdyr, bir ýylda tutan zady ýok, palança ýyl arada tutupdyr. Pygamber şu bir aýyň içinde ämallary bar, şu aradanyň hiç bir gysmatyny üýtgetmäne ejaza ýok. Ha adamlar arada tutmaýarmy sen CD paýla, kagyz paýla, belengüden gygyr. Muhtelif wesaili jedidden yslah etmekde musulman dogan, munda hiç bir gürrüň ýok. Sözüň gysgasy şu boldy bala musulman dogan, din kamyl din, dini üýtgetmeli däl. Emma din elden gidip barýar, diniň tebliginden çürim wesaili jedidden yslah etmeklige hiç bir many ýok. We dünýäň ugrunda-da dünýeden peýdalanmadan çürimde dünýäniň esbabyny jedid isbat etmekde-de munda hiç bir many ýok musulman dogan. Hemçinaniki Allah tebarek we taala şo wagt dini kamyl etdim diýip aýdypdyr. Şo dini kamylyň içinde Allah tebarek we taala Kurany inderip goýupdyr maňa saňa. Dinimi üýtgedamaň diýipdir Allah Taala. Diniň çarçuwyny gaýym saklaň diýipdir. Näme diýipdir o-da? Wa ma atakumur rasulu fahuzuh wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah innallaha şedidul iqab. Allaň aýtýan zady diniň hakynda. Wa ma atakumur rasul ol bir destury ki size pygamber berýär diniň hakynda fahuzuhu şony tutuň. Pygamber näme diýse, şo pygamberiň aýdanyny ediň. Wa ma nahakum anhu pygamber nämeden gaýtaran bolsa, fentehu şondan göwräňizi çekiň. Wattakullah Allahdan gorkuň. Innallaha şedidul ikab. Işek Allanyň azaby gaty. Dini kamylda maňa saňa berlen dessur şi, ki pygambar näme diýen bolsa şony etmeli, näme etme diýende bolsa şondan gaçmaly musulman dogan. Ýani şi diniň çarçuwynda biz bihiç ondan nowawary etmeklige çizi benamy sawap, çizi benamy ybadat, çizi benamy amel diýip getirjek bolsak, özümizde musulman dogan hiç bir zady Edafa ýa kem etmek hakymyz ýok. We-de dykgat ediň, Allah Teala Kuranda şeý diýipdir, Men pygambarymyň aýdanyny alyň, etme diýeninden gaçyň diýipdir. Şu mebna bilen Pygamber Huda aleýhisselam-da öz ahadyslarynda şu gürrüňi açyklapdyr. Haýsy bir musulman öz niýetine görä, ýagşy niýetine görä bir işe sogap bilip etse, ýöne şoň aýdanyna ters bolsa, Şoň dessuryna ters bolsa, Pygamber aýdypdyr, şol amalyň sogaby ýok diýipdir. O taýda Kuranda geligidi, Pygamber näme diýse ediň, Pygamber nämeden gaç diýse gaçyň, Alladan gorkuň, şoň aýdanyndan ters çykamaň diýipdir. Pygamber Hudaý aleýhissalam musulman dogan şu meseläni ahadyslarda gowy açyklap aýdypdyr. Kewede näme diýipdir? Nälekem hadysda gelýär. Pygamber aýtýar, Men ahdasa fi emrina hada ma leýse minhu fehuwe raddun. Men ahdasa fi emrina hada. Her kimi ki biziň dinimizde bir zat döretse diýýär. Gürrüň şu dinde bir zat döretmeli. Dinden çürim jedid ýollar döretseň dörediber. CD-dir, ýene bir zatdyr, flaşdyr, kompýuterdir, mahwaradyr. Dinden çürim döretseň döret. Diniň pişbordundan çürim, diniň rownagyndan çürim, diniň tebliginden çürim. Emma Pygamber näme diýýär? Men ahdasa fi emrina hada. Her kim ki şu biziň dinimizde bir zat döretse. Namazy üýtgetse, arazany üýtgetse, hajy üýtgetse, zekady üýtgetse, üşür üýtgetse, salamy üýtgetse, mesjide girmäni üýtgetse, mesjide çykmany üýtgetse. Mä leýse minhu, bir zat ki dinde ýok zat ol. Ne Hudaýyň aýdany, ne pygamberiň aýdany, ne çarçuwa şerigat sygyp bar, fukahalaryň bir fetwa beren bolsun, Pygamber näme diýýär? Fehuwe raddun, şol merdut zat diýipdir. Taze terjime edende, Men ahdese fi emrina hâzâ mâ leýse minhu, her kim biziň dinimizde bir zady döretse, ki şo juzwy din däl, ne Kuranda bar şo, ne sünnetde bar şo, ne fukahalaryň mujtehidinleriň bar ýa ijtihadynda bar şo, Pygamber näme diýýär? Fehuwe raddun, şol merdut zat şo diýipdir. Bir zady kim merdut bolsa, onda sogap nirden tapylmaly? Ýene bir hadysda mundan-da gowrak açyklanyp gelýär. Pygamber näme diýýär? Men amile amelen, her kim bir iş etse, Her kim bir iş etse diýende, motor bejerse, maşyn bejerse, traktor bejerse, peňke bejerse gürrüň däl. Pygamber dünýä hakynda entum a'lamu bi umuri dünýakum. Dünýä işiňizi özüňiz gowy bilýäňiz diýdi pygamber. Siz fakat halal haramyny gaýym bolmaly belli. Emma men amile amelen her kim bir işi etse, ne benamy din etse, benamy ibadet etse, benamy sogap etse, leýse aleyhi emruna. Biziň dessurymyz ýoksun şeýtmeli diýip. Fehuwe raddun. Şol merdut zat diýýär pygamber aleyhisselam. Şu hadys inälekem Seýi Muslimde-de, şumary çelpenç nebet, ýagny çarhezar ponsed nebetinde-de geldigidi. Merkat şerhi Meşkatda jeldi no sefeýi dibis şeşişinde-de geldigidi. Pygamberimiz eýlam edipdir, Men amile amelen, her kim bir işi etse ki biziň dessurymyz ýok şuny şeýtmeli diýip, şol merdut daşy diýipdir. Hop şadan sorag daşy. Pygamber mowlud oky diýipdirmi? Aýtsa bamy? Pygamber namazdan soň Kuran oky diýipdirmi? Şu suratlar Türkmenistanda okaýylýar. Türkmenistanda ýarymyzam pygamber aýt diýipdirmi? He? Barmy size? Pygamber aýa nahardan soňra oturyp üýşüp Kuran okymaly diýipdirmi? Pygamber aýa çaýdan soňra oturyp üýşüp doga etmeli diýipdirmi? Diýipdirmi? Getir bize diýdi şony. Diýmäpdirmi? Diýmäpdir. Näme bolýar? Diýen bolsa, o hamsada bäzden türkmenleň bir türşme salmasy bar bilýäň. Çopan salýarlar ýa türşme salýarlar. Etme diýmäpdir kim diýýär-de. Pygamberimiz diýýär, etme diýen zady ýok. Mowlud hany etmäpdir, dogry etmäpdir diýýär. Ýöne etme diýmäpdir diýýär. Etme diýipdir şo. Näme etme diýipdir? Men amile amelen feleyse aleyhi emruna fehuve raddun. Meň sünnetime ters etme diýipdir. Näme diýipdir? Meň sünnetime, meň reweşime, oşa 23 ýyl ýaşapdyr şu pygamber bolup, aleyhissalatu vesselam. Şoň ten sünnetime, meň sünnetime ters etme diýipdir musulman dogan. Oň şo zaty musulmanyň eger sünnetde bar bolsa, şony, şony göze sürme etmek gerek, sünnetde ýok bolsa şony ehtiram bilen kenara goýmak gerek. Onuň şo zaty musulman dogan öde haka ýetmäň ýoly näme? Muh, bir muteber terin, mutmein terin ýol maňa saňa öde, gözde Kuranda barmy? Sünnetde barmy? Ondan bärde. Henefi mezhepde şu seň aýtýan zadyň barmy? Bar bolsa göze sürme. Ýokmy? Biz onda ehtiramdan kenara goýmaly. Türkmenler gene bir aýtýan gürrüň bar ýöne. Bedgat hasene kimmi diýýär. Bedgatlygyny kabul etýär diýýär. Pygamber etmäpdir, sahabe etmäpdir, tabein etmäpdir, tebe tabein etmäpdir. Baba şu. 700 ýyla çenli mewlud diýen zadyň küllen wujudy haryjysy ýok. Ho kabul etýär, biz etmäpdir diýip aýtýar. Emma näme diýýär? Bidgat, bidgat hesene diýýär. O sadaja we bidgat hesenäni men soram inşallah Allah towfyk berse inşallah towzi bereýin. Ýene sadaja bidgat hesenäň bir tärifi bar. Sadaja tärif. Amyýana, o-da näme? Sen şu bidgat hesenelini şuny Hanefi mezhebiň fukahalary, mujtehitleri Kurandan, sünnetden ijtihad edip fetwa beren bolsa, şoňa ýer bidgat hesene. Bu sen bidgat hesenäni sen 1400 ýyl soňra men sen bilmediler şu türkmen seredi. Hanefi mezhebiň fukahalary, mujtehitleri, ulamalary şu ummatda sanalýan ulamalar şola şu Kurandan, sünnetden şuny istinbat edip haýsy bir zada fetwa beren bolsa, hä şoňa bidgat hesene diýilýär. Eger şu ýok bolsa we belki şoň tersine bolsa, şoňa bidgat hesene diýip bolmaýar. Şu atamana çaýdan soňra üç doga etmeli dälmi? Hanefi mezhebiň ulamalary Merkatda şuny syrany ýazyp goýupdyr Baby Da'watda, Molla Rahmetullahi aleyh pygamber etmäpdir şuny diýýär. Ýok zat. We şoňa meňzeş jynaza namazyndan soňra Esselamu aleýkum we salam salam berýär. Soňra türkmençilikde şeýle gyly galdyryp doga etýärler. Pygamber şony etmäpdir. Molla Rahmetullahi näme diýýär? Mekruh şo günä şo diýipdir. Doga edip durlar günä şoňa diýýär. Näme üçin? Çünki pygamber etmäpdir. Haýsy bir zat bedgat, e, doga etmäň näme aýby bar? Falan etmäň näme aýby bar? Ýok, aýby şu ki, pygamber etmäpdir. Ondan bärde-de bedgat hasene diýjekmi hawa? Hanefi mezhebiň ulamalary şony aýdan bolmaly, şuny etseň aýby ýok diýip, palan delil, palan aýa, palan hadys şuňa delil, şu şeýtseň bolýar diýip aýtmaly. Belki Hanefi mezhebiň ulamalary muňky aýtmapdyrmyň? Tersini de aýdypdyrlar. Mowludyň hakynda aýdypdyrlar, başga zatlaryň hakynda aýdypdyrlar. Otam musulman dogan gürrüň şuň üstüne, otam her bir zady kebarahym şi Hanefi mezhepde gelen bolsa maňa saňa şu ulakam bir göze sürme şo. Şony göze sürme saklamak gerek. Indi baraýly şi Mowlud hanyň bähsine. Gynansak-da şi bir emeli ki biziň aramyzda şony şu kun mustahap diýip edilýär. Şu Mowlud hany mustahap diýip edilýär. O belki muňa barahym muň adyna Jeşni Miladun Nebi Ýa Mowlidi Nebi dakypdyrlar. O Pygamber sallam öz bolan güni bilen ölen güni rajih kowly ikisi bir günde şoň. Eger sen musulman eger bagan sen pygambere ýüregiň awuýan bolsa, pygamberiň bolan güni bilen ölen güni bir gün şoň. Rajih kowly şi. Hop sen ne yaparım bolan güni bilen ölen güni deň bolsa sen ne yaparım hem hoşluk etjek hem naraçylyk etjek. Men ertden günortan çenli hoş boljak bolsaň. Günortan sagatynda sen aglamalymy pygamber ölüpdir diýip. O hem bolan gün bilen ölen gün bir şu musulman dogan. Otam şu taýdan bar ahim wede şu Mawlud hany gynansak-da biziň aramyzda awwala bu birçe günden başlapdyr. Soňram ýuwaş-ýuwaş onki aýyň içinde Rebiýul-Awwalda tutdurlamaly. Soram onki aýyň hemmesinde agaç sadaka, sünnet sadaka, serban sadaka, şoňa meňzeşin köpeldip ugradylar. Halyňki şeýle bir zadyň musulman dogan Hanefi mezhepde hiç bir jaýgahy ýok. Awal başdan şi Mowlud hany Türkmen sährada şo bir günden muň adyna Mowludun Nebi, Miladun Nebi, eý Milady Mesih bar-a. Milady Mesih, Jeşni Milady Mesih, Jeşni Miladun Nebi, şuň ikisiniň ady-da gynansak-da şuň bir şi. Soram şu bir güni bir aý eltdiler. Bir aýy soram onki aý eltdiler. We sen şu günki günde sen görýärsiň ki, nagadar şuň üstüne harç etýärler, harjat etýärler. Bir aýdan öňçe hatym ýygnap, ýene bir zat ýygnap, o höre-köşeläp, nagadar harç harajat edip şuň üstüne harç etýärler. Gynansak-da şi ne Hanefi mezhebiň ýolunda bar şi. Ne seň Buhara ýol bira Buhara Buhara Hanefi mezhebe ters zat däl. Ne Kuranda bar şu, ne sünnetde bar şu, ne mezhepde bar şu musulman dogan. Osam şaýtda bir sorasyn da, hop. Bularda bar diýip bärle ki, bulaň delili nirden kanuna? Delillerini men nirden aýdyp bereýin? Delil falan tagsyr aýtdy. CD-si bar meň ýanymda görjek bolsaňyz. Tagsyr gitdir Mekge. Mekgede diýe bähs etdik diýe Mowlud hanyň hakynda diýe. Arabyň diýe, alymy diýe agna sykalat diýe jogap berip bilmän. Baba arabyň alym gerekkä ine şu sada adam oty. Ýyly onki aýda çagyryp oty. Sen Mowlud hanyň hakynda deliliň barmy? Gel oturyşaýly bagan babata bizde bar diýjek. Sen araplaň ulamalaryň agzyny açandan sen şeýle özüňkä bir düşündir sen. Hemmesi musulman dogansyň bar ahym. Istidlaly şahsy etýärler. Kurandan, hadysdan gulagyň bilen eşitmek, Kul bi fadlillahi we bi rahmetihi fe bi zalike felyefrahu diýipdir diýýär Allah Taala. Şu pygamberiň bolanlygyna, zat edenine hoş boluň diýipdir diýýär. Hop hoş boluň dogry, hoş bolmada o Mawlud hanyň näme aýby bar diýip aýtdy. O sen 1400 ýylyň içinde şi kim şu aýatdan şony istinbat edipdir. Hiç kim aýdan zat ýok, sen özüň aýtdyň da. Pygamber näme diýýär o-da? Aleyhissalatu vesselam, Men fesserel Kur'ane bi re'ihi felyetebewwe maqadahu minen nar. Her kim Kurany öz raýyna tefsir etse, jaýy jähennem şoň diýipdir. Hiç kim Kurany öz raýyna tefsir etmäge haky ýok. Arka-arka 1400 Kuran gelipdir, bilýäňmi? Şu Kuran tefsir edilipdir. Şu Kurany her kim öz jübüsinden tefsir etse bar musulman dogan jaýy jähennem şoň. Indi baraýly taryhy peýdaýyşy Mowludhany jahan yslamda gynansak-da ta 600 ýyla çenli ähli sünnet we jematyň arasynda çizi benamy Mowludhany esen wujudy haryjysy ýok. Ne bir sahaba, ne tabein, ne bir muhaddisin, ne bu muhaddisler, ne fukahalar, ne mufessirler hiç kim men pygamberi gawy görýän, pygamber meni şefaat etsin, sogap niýet ýa ýene bir zat diýip, hiç bir adamy mowludhany ähli sünnetde etmäpdir musulman dogan. Belki Hafyz Ibn Kesir rahmetullahi aleyh El-Bidaýe we-Nihaýada jildi ýazda safy sedefde odasynda aýtýar, ki bir garny çarymda Garny çarymyň ahyrragyna, silsile hapysanjy hafte, bir şotada bir hökümeti teşkil bolýar, şahsy binamy Obeýdulla beni beni Meýmun Kaddah diýen bir zalym patyşa, aňrybaş musrif, ady musulman, ýöne la mezhep, şotada bir hökümet teşkil beripdir. Şol hökümet 300 ýyla çenli dowam dowam tapýar. We şo hökümetiň içinde muhtelif mowludhany goýupdyrlar. Bu şu wagt ýekeje bolup dur-a, aňyrsy şoň alty däne mowludhany emişik. Aňyrsy alty däne mowludhana emişik, şoň altysy soňram ähli sünnetiň içinde ýekeje bolup galypdyr diýip. Ondan soňram şu suratynda ýaňky şu zalym patyşaň üstünden awwal başdan şu tapylan zat ady, oň ýanynda bir ahunyňda biri barmyşyk Omer benne Dehýe bul Hattab diýen adam öz ýanyndan özi şu mowludhanydan şirim delil okyp şo patyşa bilen ikisi bilelikde şuny şu bedgaty barahym ýördüpdirler şo zamanda. Garny çarymdan gaýdypdyr, ta garny häfdüme çenli ähli sünnetden nä ýöne. Ondan soň ýene bir kowla görä, şu Mowludhanyň aňyrsy garny häfdümde ähli sünnetiň üstünden şahsy binamy Muzaffareddin Kowkeri bin Erbel padyşa bi ulamalaryň üstünden dörän zady ýok. Şul adam garny şu häfdümiň içinde şistede çarda şu Mowludhanyýa ol bäşisini aýryp, Diňe şu birini, Mowludy Nebini goýup barahym, şo zamanda zalym patyşaň üstünden barahym döläp gaýdan zat. Pezgöde musulman dogan sözüň gysgasy, şu Mowlud hany garyn häftime çenlimki küllen ýok. Başlanda-da garyn häftimden başlapdyr, şo ulamaýy ähli sünnetiň üstünden başlan zady ýok. Zalym patyşaň üstünden we bir bedgaty, bedgata mubtala şo patyşaň aýagyna ýykylyp gelen alymyň üsti bilen gynansak-da barahym şu başlapdyr. Ýagny kim şu metlebi Şeýh Magrizi Al-Mewaid wal-I'tibar diýen bir kitap bar, jildi 2 safha 490-de. We Şeýh Muhammed Behite Mutimim bu Mufti Serzemin Misr Ahsanul Kelam fi ma yeta'allaku bi sunnati wal birati min al-ahkam diýen kitabynyň 44-nji bilen 45-nji safhasynda şuny açyklap aýdypdyr musulman dogan. Ulama Türkmen sähradan da elhamdülillah şuňa hakyny ýazanma merhum Akjan ahun Tagsyr Nebewi Nejat bir däne risala goýupdyr özünden. Allah Taala rahmet alsyn bendäni. Şonda Sefeý Nuzdähinde risalaň ady Mejmuatul Behiýe. Şonda şu Mewlud hanyň näporum başlap, näporum dörärligini gowy gürrüň edipdir. We aýdypdyr ke şi Mewlud hanyň başlamaklygy garny çarymda başlan zat. We şonda syrahadan aýdypdyr ke şuň awwaly alty däne mewluddy. Soramşyň ýekeje biri galanlygyny aýtýar. Şahsy benamy Emir Jowşan şy mowludhana hiç şerigatdan delil ýok diýip, şyň hemmesini aýrypdyr diýýär. Emma ýaňky, ýaňky rowaýat, eýni ýaňky Melek Muzaffareddin Ebu Said, Ebu Said diýen adam şyny Ýamaşşadan garny häftumda ähli sünnetiň arasynda şo zalym patyşa bar ahym şyny döredipdir. Bir göze sözüň gysgasy, keşi mowludhany ähli sünnetiň üstünden ýörügsiz. We şu mowludhany Şy ulamaýy hakkanyň üstünden ýörüpdir. Belki bir zalym patyşanyň üstünden barakyny gynasak-da, şu ara gelipdir. Ondan soňra bi Türkmen sähraň gürrüňi, bi ýaňky dünýäýi jahanyň gürrüňi biziň Türkmen sähramyzda nirden başlapdyr? Tagryban 50 ýyl mundan owal başlan zat. Ondan aňyrda Çizi bina Mowludhany Türkmen sährada-da ýok. Kim başlapdyr? Gynansakda iki däne ahun başlapdyr. Abdulkadyr ahun, Dagystany merhum, Ýarmät ahun tagsyr merhum, şu iki nefer bu Hudaýyň bendeleriniň pirleri bar, murşitleri bar, şahsy binamy Şyh Osman. Şu Şyh Osman Şafii mezhep. Şafii mezhepde şu Mowludhanyýa bir şeraýetler bilen ijaza beripdirler. O da bir şeraýet bilen. Şeraýetiň inşallah erte agşam saňa gürrüň bolar. Şu Hudaýyň bendeleri gynansak-da şuny Irräkde, taýdan 40-45 ýyl mundan owal, şu biziň türkmen sähramyzda şun birçe gün fakat pygamberiň bolan güni, ölen güni şun başlapdyrlar, Hanefi mezhebiň tersine. O soram bir ýuwaş-ýuwaş, soram bir aý bolupdyr. Soram şeýle hem çäkine şu görüp durun, ýyla on iki aýda şu başyny her ýerde toýda, ýasda bir zatda. Mowlud hany aýtdyrjak diýip türkmen sähramyzda gynansak-da şolaň üstünden başlagyl. Oňam şola şo zamanda başlanda Afzal ahun tagsyr ýalak adamda we merhum Nazar ahun tagsyr Mahyry Galinjik şu Galinjiň alymlary şuň hakynda kitap ýazyp şuny red edipdir şo zamanda. Afzal ahun tagsyr merhum Mejmuatul Behiýe jeldi ýekinde on altynjy sefesinden şu Mowlud hanyň hakynda mahsus bähs başlaýar ahyrda aýtýar bedgatçy diýipdir. We günäçi diýipdir. We şo zamandan-da, şu zamanda-da şeýle, nagadyr ulamalar şefahi suratyny şuň hakynda zor aýdyp durupdyrlar. Bi merhum ýaňky Mahyr Ýahun Galinjik, Nazar Ahun Galinjik-de, o-da bir kitap berýär şo zamanda Muzakerat we Munazarat-y dini diýip. Şol Abdulkadyr Ahun Dagystany kişi Mowlud hany başlapdyr. Şo ikisiniň arasynda bir hili redde-bedel bolýan namalar bar. Şo namany şu wagt kitap edip çykardylar. Ol aslynda erebi, parsy-da gatyşygy bar. Şony külen parsy edip çykardylar. Bura bir adam okyjak bolsa, biz şony teý edip başarýas. Şonda şoň hakynda, Mowlud hanyň hakynda gawy soňsuny gürrüň etýär. We şony küllen red etýär. Sefeý Haftady Penjinde açyklap aýdypdyr Nazar ahun Tagsyr rahmetullahi aleýh şeý diýip aýtýar we-de, Her şeriati ki gaýry muaýýet bi hakykat başat. Şerigaty ki şonda hakykat bolmasa, yhlas bolmasa, hakkany sowapçylygyň ýoluna görä bolmasa, gaýry makbul, gaýry gabyla kabul etdi. Olar ki dogrudy. We her hakykaty, ýagny haýsy bir sowapçylygy ki, gaýry mukaýýet bi şeriat başat, bi netije nemirse, sowapçylyk gowy zat, şerigata görä bolsa. Emma şerigata görä bolmasa sowapçylyk bir hakykata ýetmeýär diýip. Ebu Hafs ýaly adamdan maňa bir kawl getiripdir. Her ki af'al we ahwal eşra der her wagt ba kitab-u sünnet nesenjet we hawatir eşra muttehem nenemud ura ez jemaati merdan be hesap neýawerid. Ýagny her kim öz bolup barýan ýoluny Kurana sünnete erz edipdi barahym öz bolup ýörşünden gorkmasa şol adam bir ynamedamaly adam däl diýipdir. Soran Sefeýe Hefta şişinde-de aýtýar. Pes berşuma eý alem diýýär. Lazym es eý berşuma eý alem diýýäni ştada şol Abdulkadyr ahun Dagystany bilen merhum Ýazan ahuna hitap edip aýtýar ştada. Pes ber şuma eý alem diýýär. Lazym est ki af'al we ahwaly hud ra ba kitaby sünnet mugaýese kuni. Sen şu Mowlud hanyň zikr jehr etýärsiň men Tawaf Nagyşbendi diýip, munyň şerigatda ýok. We be kitapaýy mu'tebet we mu'temer we kitapaýy mu'temet we mu'teber ke der beýan ahwaly sufiýe we tarigatana neweşte şode rujuk kuni ta bedani ki tarigat be çi çizi gufte mi şewat ta mebada awam be ibadeti ki muwafyky şer nebaşat etigat peýda nekune. Menzur näme? Menzur şu Mowlud hany, Jeşni Miladun Nebi, ýa zikri jehri ki siz şu arasy şygar etýärdiňiz, şunuň kitapda ýok diýipdir. We çinin etigady sebebi gumrahiýe hud we digeran neşebet. Siziň şu forum şu Mowlud hanyny zikri jehri şu forum Nagyşbendide ýok bolup, Hanefi mezhepde ýok bolup, şuny öwürtip getirýärsiňiz, bu bir özüňizi gumrah eder, we başga adamlaryň-da gumrah bolmagyna sebäp bolar. We çinin etigady sebebi gumrahiýe hud we digeran neşebet. Kederin surat heme şuma be hadar haýdykdan. Ýani wede şi şu wagt ters bolup duran zat däl. Awwaldan-da şi ters bolup gelýän zat. Ýöne näme bolupdyr? Olar soram galyp geligili, palan tagsyr, palan tagsyr bolugul. Indi şo palan tagsyrlaryň öňünde hiç kim kepläp bilenak. Keplese näme etýärler? Şu bolup duran ýagdaýda üç-ä üç, hümmür-de hümmür, wehhabi-de wehhabi, şu dogula-dogul kep gürrüňden gorkup, şonuň hakynda gürrüň etýärler ki, supraň başynda gürrüň etýärler. Bu forum gyk-çyg edip, şul alyp barýan ýoluň siziň dogry däl diýip duran tapmaklyk, gynansakda musulmanlygyn höwri kyn. Iki däne rowaýat edin, gürrüň töküleýin, gürrüň käräk gaýtdy. Enwer şa Keşmiri rahmetullahi aleýh-de, ulamaýy Hindustandan. Enwer şa Keşmiri diýen adamlary muňa diýýärler kitaphanaýy seýýar. Bir wagtda Müsüre barypdyr diýýär Hudaýyň bendesi. Biziň ussatlarymyzyň ussady şo. Hindustanyň ulamalaryndan. Müsüre baranda, Müsüriň bir ullakan kitaphanasy gadymy. Şonda bir kitap görüpdir, gadymy kitap. Şuny okypdyr, söýüpdir. Oňa olara diýipdir, bir ejaza beriň, men şundan bir kopiýa edip barahyn alyp gitjek Hindustana. Ola äslen ejaza ýok diýdiler diýip. Hom ahyr çäre bir baý iltimas etýär, ýok ejaza ýok. Onda diýipdir diýip, ejaza beriň, men bir okaýyn şuny diýipdir diýýär. Bir okyp çykaýyn men şuny diýip. Bir okaýsaň okaýa, bir okyp çykypdyr diýýär, barypdyr Hindustana. Şu eýni bir okaýşy ýaly ýazypdyr diýýär. Ýamaşlardan iberipdir diýýär Müsüre. Wedilen şo mutabakat etýän görüň. Men okaýan zadym bilen şu ýazgyly zat dogrumy? Dos-dogruja çykypdyr diýýär. Şejere bir alym ýeke tiz zehinmişlik beter. Şol Enwer şa rahmetullahi aleý El-Arfü Şedid diýip Jami Tirmiziň manahym şerhinde jildi ýek safhe serifdäsinde aýtýar, El-muludullezî şa'a fî hadil asr, fî hadil asr. Muludhany ki şu zamanda şaýa bolugly, we ahdesehu sufi fî ahdi Sultan Erbil, şo Sultan Erbeliň wagtynda garny heftumyň başynda dörän zat, lem yekun lehu aslun minen şerai'l şerai'l minen şeriatil garra. Şu şeriaty garra. Şu ak ýol şerigatda şunda hiç bir esli ýok diýipdir. We ahyrky fetwada şuň hakynda Allama Şami rahmetullahi aleyh Hanefi mezhepde sutuna fakarat. Sen şu wagt fetwa kitaplary bar. Darul Iftada Allah towfyk biz okydyk. 100 fetwa berilse, 98-si Allama Şamiden bolýar. Allama Şami näme diýipdir Mewlud hanyň hakynda? Inälekem Reddul Muhtarda Babun Nezr ellezî ýekau lil emwatyň eteginde gelýär. Nezri gaýrullah haram diýýär. Allahdan gaýry nezr etmeklik haram. Şol nezr bir ibadat. Allahdan gaýry nezr etmek dogry däl. Ve akbahu minhu diýipdir. Mundan-da telekeräk, ýagny nezri gaýrullahdan-da telekeräk näme? En nezr bi kyraatil mewlid diýipdir. Bir adam nezr etýär, men toýumda mewlud aýtdyrjak. Men öýümde mewlud aýtdyrjak. Men falanynda mewlud aýtdyrjak. Şu nezr gaýrullah ki haram, şondan-da güýçlüräk şu diýipdir. En-nezr bi kyraatil mewlid fil menabir. O zamanlarda menberlerde aýtýarlarmyşdykda. We ma'a ijtimalihi alel gynai wel-la'ib. Bir o zamanda aýdym-saz ýene bir zat barmyşdyk. Bir zamanda aýdym-saz-da bolmasa-da, ýok, ýok, bedgatlar başga şuň üstüne ýok goşulyşygyny gynasakda. We ihabu sawabi zalike ila hadratil Mustafa. Oň sogabyny Pygamber Hudaý salama şony bagş etmeklik şu nauzubilla nezr gaýrullahdan haram diýipdir. Hä, Allama Şamyň aýtşy ýaly aýdym-sazy ýok. Ýöne Allama Şamy şony has-da şu zamanda şony red etmeli diýen gürrüň aýtdyr. La seýýima fi hadi, ha? La we la seýýima fi hadil a'sar. Hat şunuň biziň asyrlarymyzda diýýär. O zamanda başga bir müşrik, hat bu zamanda ki oňa başga ki ýok ýok zatlar goşulyşygyny musulman dogan bu da agallama Şamil rahmetullahi bilen fetwasy. İnşallah Allah Taala towfik berse erte akşamdan belek başga ki işiň hakynda aýdylan diýlen gürrüň bar Hanefi mezhepde. We arada bir şey şübhele bar. Men inşallah Allah Taala towfik berende başardym şony açyklap bereýin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.